Näme dedik? İblis hile gözläp başlady. Nädip näme adamları Allah'dan ayırmaly. Allah ibadet etmekliginden ayırıp başga zatlara ibadet ettirmeli. Salihinden suwary diye. Salih adamları, ýagşy zada adamları suratyny çekmek diye. Indi näme şu hilani ölçe makul tapdy. Indi şuna rawaslanmak üçin näme etdi şeytan? Qala şeytanu aýtdy şeytan. Fe keyfe huznukum aleyh. Munun öňündäki näme diýipdi? Plan ahun bilýäňizmi? Plan pir, näýle adamlardy? Gowa adamlardy. Hayır ne ederdiler, netiha işler ne derdiler? Allah'ın dinine gaim adamdılar, plan yadında düşüyor ama hova oluştular. Ondan ne etti? Ölüp gittiler, neyle gıynanıyağız mı şolara dediler. Kalu şedid, katı gıynanıyağız dediler. Yani alimin gitmekle musibet. Kale, ve keyf iştiyakukum ileyh, iştiyak, neyle isteyenler neyle olur diye. Şolan direl gelmeklerini isteyeniz mi diyen manide. قالوا عظيم قط السياسي قط بيتر السياسي ولم gelmeklik zannediyor. قال ولماذا لا تنظرون إليهم كل يوم أن siz onları قط söyüp silap isteyen adamlarınız olunmalı diye. Ne için onlar siz isteyen rahat diye onlara bunu seyredip durmaklığı diye. ولماذا ne için la تنظرون seyreden rahat إليهم onlara كل يوم ona ne için günne bark onlara seyreden rahat. Onlar silan rahat dediler diye. Diydi diye iblis. Sonra yankı bulur. Kalu ayttılar diye. Ve keyfe sebilu ila zalika ve kad matu. Näli yolundan biz olara teredeli. Näli yolun biz olar göreli. Ve kad matu olar ölüp gittiler biz öz ellerimiz bilen gömük qayttıga ol adamlar. Indi nädip biz olara teredelidiler. Nädip biz olar görelidiler diye. Kala iblis aytdı diye. İblisin hilecikleri gelişken. İ'melu lahum suwaran qyn zatlara dediler diye. İçinizde näme çeperçilik utaranma, heykel paraçylyk utaranma, suratçylaryňyz we statuýa ýaşlaryňyz we i'melu lahum suwaran. Olaň suratlaryny edin diýdi. Suratlaryny çekin diýdi. Wanduru ilayha kull sabah. Tamam gelinde günne şolaň suratlaryny seredin däni. Olar näme öňkü hayatyny diýirligini size diýen zatlaryny ýatlap, hatda beter dine gaýymlygyny zaptyň. Allah sevgimizi näme isteýäňiz artdyryň diýdi. Ve a'jaban nas bah diýdi adama. Gaty geň aldylar diýdi adamlar iblisin bu raýyna, bu pikirini raýyňdan aýtma diýär Türkmenler. Şu raýy şoföründen. İblisin bu raýyna ve sawwaru as-salihin. Şeýdir bu makullar bir agızdan golladylar, garşy çykanan bolmady. Şeydiler nämetler hemmeti şu ölüp giden öwliýadyr salihinden hersi öz wagtynda nämetdi. Öz wagtynyň ahundyr pir ulamalarına suratlaryny çekdiler. Ve şeydiler näme kanu yanzuruna ferederdiler ila hadihi suwari şu suratlara kullu ýom günne gelenlerine ferederdiler diye. Ve iza ra'awha ve şolara feredenlerine nähile halatlar, ahwalatlar bolan şu adamlara zekaru ulaika as-salihin. O salih adamları ýatlardylar diye. Ýatlarına düşerdi diye. Näme şolaň ibadetleri, şolaň näme öwdünleri. Şoň şu näme we amilu lis-salihin tamathila ketira. Näme şu? Ketira. Ha. Amilu lis-salihin tamathila ketira. Şeydi we näme bu makulunun pikir bolan üçin etdiler diye beýleki salihlara da näme kan timsallar, heykeller etdiler diye. Daşlardan, ağaçlardan yoğunup näme timsaller. Düşünýärmi timsal? Heykeller etdiler. Heykelliýle adam Türkmençe. Heykeller etdiler diye. Ve näme etdiler soň ýasap, ekidip aýak uçlaryna gömük goýdular mı? Näme etdiler? Ýok, we waza'uha fi buyutihim. Törlerine goýdular diye. Ve fi mesajidihim. Başlamırak mı? Ve a'jaben nasu bi ra'yi iblis. İblis bile de kafirler yapıyor. Gen aldı diye adamlar iblisin ra'yına. Ve nämetler salihlan suratlaryny çekdiler we günne gelip men şolara näme teredisip bak. Qulana kun görönýärlik boldy. Kur'an'a qawturanyýarlyk boldy. Plan şey diýdiler diye. Inne bu näme birinji başlanjak suratdy. Inne suratda nädir buda geçdi. Ilki näme hayatlarda, matalarda, gowy kagızlarda wagtda suratlaryny çekdiler.
Inni kağızdan buto nädik geçýärler. وانتقلوا من الصور إلى التماثيل. انتقلوا geçtiler. Suratdan timsale geçtiler, buto geçtiler. Ayna hem atawalaňy sadarak bolan, şuňaň elleri ýukarak bolan, siz bir näme bir baý fewdegar adamlar, Hytaýa, Dubaýa gidip beren adamlar. Şuňaň suratlaryny taşlandy, gowrak daşlardan, agaçlardan nämedin? Ýonuň danym bulan butlaryny ýasaň diýdiler. Bularam näme edil iblisiň bu şeytani fikrini allardan näme? Allah'dan zıda düşmekliğin ikinci baslanjağına geçtiler. Birinci baslanjağı nämedi? Allah'dan zıda düşmekliğin. Näme? Koşa baban suratını atmaktı. Şununuzmu? Koşa baban suratını atmaktı maşininden öýüňden. İkinci baslanjağı nämedi? Allah'dan zıda düşmekliğin. Olaryň butlaryny ýasamaktı. We öýüňde we mesçitlerinde goýmakdy. Onu etdiler diye. Ve kanu ya'budun Allah, yani şonda da olur Allah ibadet etdiler, yani şirk etmeýärdiler. Yani taqdim hukmunu näme? Da plan ma wazan. Sakalna fereday owudan adam ekene. Şunuňmy? Diňe bir guwanmak üçin, buýsanmak üçin näme? Goýulan suýnir hukmunu onlar. Ve kanu ya'rifun ve özlerun bil yadr anna hadihi tamathil as-salihin. Bular diňe salihlan suratlar dugunu. Olaň näme bir ýasama gadydyň bilýärdiler, sebäpsiň özleri gömüpdi ol adamlar üçin. Ol adamlar bulary özleri çagyrypdy, Allah wadidiň adamlar diýdi. Ýöne bular näme? Gaty gynandylar we gynanjynyň hem öwedini şeytan gelip doldurdy. Näme bilen? Şirkin bir baslanjagy bilen. Ýöne bular o baslanjagy äderni onuň aňarsy küfre şirke ertýäni näme bilen atdylar. Ýöne bir gowanyp näme goýardylar, şunuňmy? Şo bizde de etýärler da şunu. Ya solunun atakalını tiyedirýärler, statuýalar hemmesiň takally telde ýasaýarlar. Ol akla sığýan zatdy. Son we anna hadihi hijaratun la tanfa'uhum wa la tadurruhum. Wa şafanada bular bilýärdiler, bunlar daş. Peýda ýok, we la tadurruhum ziyanam ýok. Dedim özleri gidip näme gözläp tapýardylar, agaçlaryň arasyny gowjusyny tapýardylar, daşlaryň arasyny gowragyny tapýardylar. Özleri bilýärdiler, daş peýda da ýok, ziyanam ýok. La tarzuquhum rizqan merana. ولكنهم كانوا يتبركون يعني olar näme diýerler? Teberriklenýärdiler diýe. Biha şu daşlar şu agaçlardan ýonyp ýatylan zatlardan. Ve yu'azzimunaha ve tagzimlaýardylar. Näme üçin? Li'annaha tamathilus salihin. Inne bu ýöne daşlykdan çykdy danym bir salihin suratyny şekillendirýän daşa geçdi. Şoň şu bu daş näme? Ýöne bir ýatan toppa daş dällanym bir öwliýa, pir, ahun agalar näme suratyny keşfini şekillendiren daş bolan üçin biraz gymmat tapdy diye. Gymmatlyk tapdy, rowaj tapdy. Şey diýem näme? Başyny sipaladylar. Öňünde bir duz goýan bolupdy, ikincisi barmagyna turup yalan bolýar diýişime derman boldum diýip. Şey diýem näme? Teberriklenip başladylar diye. Ve kathurat hadihi tamathil fihim diye. Ve şonluk bilen näme? Bu butlar olaň arasynda köpelip gitdi diye. Ve kathura ta'zimuhum ve bular ta'zimlamagam näme? Çäginden çykyp başlady diye, köpelip başlady diye. Soň olarda edehet boldy diye. Näme edehet boldy diye? Ve iza mata fihim rajulun salih, bir salih ölüm bilse gönü ýerinden timsalny ýasabildiler diye. Ve iza mata fihim rajulun salih, ha? Öllügi destine amilu ederdiler lehu timsalan, ha? Bir but ve semmauhu bismihi ve gönüm şoň adamna kadar. Inni ölmäke ýasaýarlar. Terfine var, inni ölmäke gönü. Diýen stolda turdanmalar, diýen pikirlendiren bolýarlar. Ona näme? Äne on bankyny onu bir şeyden makdur, edne çok pot. Niýasyň kılan. 7. Minet temathil ilal asnam. Inne näme ýöne bir şekillerden buto geçdiler, hakyky. Timsal näme? İbadet edilýär ama edilmeýän ama asnam näme? Diňe ibadet edilmek üçin ýasalan zatlar. İlka surat soňam şekillendirdiler, bir agaçlaň, daşlaň ýardam bilen soňam näme etdiler? Gönü ibadet edilen buto gurulýar. Ve maza haula. Bu ýöne bir surata seredip näme? Olan timsallarına, olan heykellerine teretdiýän nesil geçdi. Öldüler, maza geçdiler. O nesil geçdi, düşündiňmi? On öwliýa salihinler gören adamlar, olan sözüni gönümel esten adamlar, näme çağırdylar? Allah'ın birligine mi özlerine ibadet etmeklige? O zatlar gören bilen adamlar öldüler, düşündiňmi? Eýem olar bilen arada bir küç nesil galdy.
ورأى الأولاد آباءهم يتبركون بها إن نعمت تقول أولياء صالحlar görmedik çağalar nämen gördüler diye أولياء صالحlar görmediler danim olorun suratlarından teverriklenýän ata-babalarını gördüler diye. Şoňçum ata-baba edilýän zat diýler. Ata-baba edilýän zat, ýöne şu ata-baba edilýän zaty şol alimler edipdirmi? Mesele şunlar. Bular näme şu alimlaň diýen zadyny esmediler. O alimlaň eden ibadetlerini görmediler. Olaň kitaplaryny okamadylar danim. Ýöne şolar taqdimlap, şolar araç tutulyp, şolardan teberriklenýän ata-babalaryny gördüler diye. Nahile qalla wa ra'aw aba'ahum şeyle qalla atalary yu'azzimunaha ta'ziman şeýdin. Gaty taqdimleýän halla gördüler. Göýe olar gören ogullar, olar Hudaýdyr öýtdiler diye. Şunuňmy? وكانوا يرونهم يقبلون هذه التماثيل وكانوا غورياردلر وكانوا يرونهم وين غورياردلر نعم يقبلون او شياردلر او بutlar ويلمسونها والا شردلر في palardılar diye ويدعون عندها وشنun yanında durup dua dile gederdiler diye. Ata-babalarym şuňala halatlaryny görün çağalardy diye. Soň ýene şofanda näýlek görürler we kanu yarawhum görýärdiler ata-babalaryny yahfaduna ru'usahum başa gerdiler diye şu butlaňyny we yerka'una indaha we onuň ýana ruku ederdiler egilerdiler diye. Soň näme ýygyň Türkmeniň nakaly gelýär. Şäherip ustadyndan näme ozmada hünär ýeter diýär. Fazada al-abna'u 'ala al-abad. Ogullar gel atalarynyň edenisini işini üstüne näme arttırdılar da nämetler de wasaru yesjudun laha. Secde edip başladılar diye. Geçeklerin ağzı bulağından kes, buyruğundan kesdiler. Bulan edenlerden bilmemiş etmelermiş dediler. Bir beter fiilecek dediler. Wasaru saran da onlar kana. Sara bir haldan başka hala geçmek. Ön halatda näme secde rokdy. Rukuwady başa geldi. Bular näme secde ruku halına ruku başa gelmek halyn secde etýän hala geçdiler. Wasaru yes'alunaha atawalar on ýanyna doga etýän bolsa bular gönümel öýünden sorap başladylar. Wa atawalary bu butlar taqdimlap şoň ýanyna Allah da maksalýan bolsalar bular gönümel gelip butu da maksal başladylar diýär. Wa hakeza sarat hadihi al-asnam alihatan şeýdeden näme bu butlar näme boldy alihe bolup galdy, Hudaý bolup galdy. Wa sara an-nas wa adamlar näme ya'budunaha bolup galdy diýär bular. ibadet etýän adamlar bolup galdylar. Kema kanu ya'budun Allah, goýa Allah ibadet etişler ýalak. Min qabl öňde. Öň şirk girmedinden Allah ibadet etýärdiler, soň jahillikleri esasında näme şeytanyň toruna öýler düşenler Allah gidip ýerine but geldi, öwliýa geldi. Wa saru yasa min qabl wa kathrat hadihi alihatu هذه الآلهة ألف لام نون ماشي وكثرت هذه الآلهة فيهم وثمن نام شو آلهة شو خدايlar bulan arasında näme bulan içinde fihim bulan içinde köpelli diye hada wut bunun adı wut diýdiler diye ve zaka suwa o da anarda duran dogumlara Hudaýyň ady suwa diýdiler diye ve hada yaghus bu yaghus diýdiler diye ve zalika ya'uq diýdiler diye ve ol ya'uq diýdiler diye ve hada nasr bunun adı Nesr diýip 5 tane Araplarda en ulu but bolan Hudaýyň Hudaý bolan şular arasynda. Beýleki butlar bulan hyzmatkäri, ol bul. Şular hemmesi hem öň salih adamlar bolan. Diňe näme la ilaha illallah çağıran adamlar bolan şular hemmesi. Ýöne ölen soňlar näme ilki suratlaryny çeken boldular. Soň näme eli ýukalak bolup tur ata-babalarymyz siz bir bolçulukda gelip gören adamlar suratdan çykyn, şunuýarmy? Kağız bulaşı bilýär, aýryny bilýär, şunuýarmy? Midemel daşlara, agaçlara ýolup ýatan diýdiler. Soň näme taqdimlan bollar, teberriklenen bollar. Şuň ýanyna gelip Allahyň ýanyna Allahdan dilek etdiler, şunuýarmy? Ogullar näme etdiler? Has we beter wepaly boljak bolup atalarynyň dinine gönümel näme Allahyň ýerine butlar goýdylar diýär. Gazabullah. Inna Allah Taala nämeden öretýän bular? Gazabullah, Allah gazaplandy diýär. Lekin Allah Taala ýeketek bagyşlamayan näme günäti şirk. Allah bulary näme butlary öwliýalara salihinlere ibadet etmek üçin yaratman. Allah Taala bir özüne ibadet etmekli üçin yaratdy. Şoň üçin Allah Taala gazaplandy diýär. Gaharlany diýär. Wa ghadaballahu 'alan nas.
gazaban şediden diye. Katı gazaplandı diye Allah Teala adamlara. Ve la'anahum ve olur gargısladı diye. Ve limâzâ lâ yagzabullahu alen-nâs ve lâ yel'anuhum ve nâmşin Allah oluru gaharlanmasın ve nâmşin Allah Teala oluru nâme gargıslamasın. Sebep isen eli hâzâ halakahum. Şirk üçün yaradıptı mı olur diye. Eli hâzâ yarzukuhum. Şu kafir olmaklık için Allah bu rızk veripti mi diye. Yok. Allah şirk etmeklik için, kafir olmaklıklar için olur yaratmadım, olur rızklandırmadım. Yemşûne alâ arzillâh ve yekfurûne billah. Allah'ın yaradan yerine yürüyorlar ve ondan feydalanıyorlar ve onun üstünde yaşıyorlar. Ve yekfurûne billah ve gelip emnâme Allah kafir oluyorlar. Sen oğlum Allah'ın yerinde yaşayan, Allah'ın rızkını yiyen, mesken tutuyan, gelip yerin ayetine, sen kafir oluyorsun. Sen oyuna gelsen, duğuzunu yiysen, son gidip komşun kapısını kakıp bulan, mihmansızlık için eden hezet kormadığın için, sağ olliysem öyüne yetim bana ne diyor, o sen samsık mı diyor, sen men oyumda yaşadın, men duğuzum yedin diyor, doğru değil mi? O komşum şey diyor, ne eyladın o sen diyor, sen pıla komşun oyuna duğuştun, sen ne mi? Kellen uçtu mu diyor, hakikatten hem ne mi? Şu çağırlayan evliya salihinler hem kavrınına şuları gargış et ya, kavrınına gargış et ya, yani bir estemirak olan gargışlarını düşünüyor. Yemşûne alâ arzillâh diye. Allah'ın yaradan yerine yürüyorlar ve yekfurûne billah ve nâme ona şükür etmenem Allah kafirlik ettiyorlar. Ve yekulûne rizkallah. Allah'ın rızkını yiyorlar ve yüşrikûne billah. Gelip nâme Allah'dan başka sağ olduğuna şirk ettiyorlar. İnne hâzâ le zulmun azîm. Şübhesiz bu edilen zatlar katı ulu zulüm. Allah'ın hakkında zulüm. İnne hâzâ le zulmun azîm diye. Gaytala vaytiyanıya bu katı ulu zulüm diye. Adamlar bu zulümden teklenmeli. Allah'larına zulmetmeliler. Gaziballahu alen-nas. Allah adamlara gazaplandı. İnne Allah Teala'nın gazabını biz ne edip duymalı. Ve habisel matar diye. Yağmur kesti diye olurdan. Gatçılık döröttü diye. Ana şu Allah'ın gazabı. Yerin kanunu değil. Yerde kanun yok. Yerim senin yalık mahluk. Habise sakladı, gıssi, matar, yağışı tuttu diye Allah Teala. Asman yağmaz etti asman. Yeri göğe örtmez etti. Ne ben gazaplanyan nidin Allah Teala Adam oğlu. Ama Adam oğlu ne mi? Bu zatlara düşünün oktanım ne mi? Buyla yağış ağırak bollu diyelim. Belki de enniki il ne mi? Gavrak yağar diyelim. Bu yıl günah köpedildi mi? Allah neyim şimdi bize gazaplanıyor ki bize asmanın rahmetini indirene hakka deyip tövbe edildiğine haklar derim neyim? İnşallah inniki yıl bolçuluk bolur diyelim. O Novruz'a karışıyorlar ya da gidip burkutçağından neyim? Yağmur dileyeler. Yağdırmasa da ekiden tokkullarını yıllarına alıp kayıtıyorlar. Ve zayyaka aleyhim o olan rızkını kıstı diye. Allah Teala. Ön beryan hafilini bermeyen mi oluyor? Ön bir gavundan iki adam doyyan mı olsa inni hiç adam doymayan mı oluyor? Ve kallal harf ve nesil ekinnikin nesil nama ağdallı diye. Ön onlap, on meslep doğruyan Türkmen edilemedin iki tane zordan doğruya var. Neymişin Allah'ın gazabin yani Allah Teala gazaplansa hatta sen nefsine bereket kaçıyor. Köp adam fikir ettiye bereket değil yanan iman içmekten kaçıyor. Yok nefsinden bereket kaçıyor. Ön Türkmenler erkek doğruyadı onu. Ağırlı namuslu adamlar doğruyadı. Şimdi deyyus doğruyadı. Ön ağırlı namuslu gıyır gelin doğruyadı Türkmenler. Enne nama onunla bununla tenin satyan kuntu celep doğruyadı Türkmenler. Ve kallal harfu ve nesilliye. Nama Allah Teala'nın gazabının nişanıları şu Adem oğlu siz düşünseniz diye. Neslinizden harfınızdan harf ekinlikin bereketiniz gitti diye. Kalla adamlı diye. وَلَاكِنَّ النَّاسَ مَا عَقَلُوا diye. Yani şonuna da adamlar مَا عَقَلُوا düşünmediler. مَا فَهِمُوا düşünmediler diye adamlar. Nimetledi bu zatlar yerin kanunuydiler diye. Yerde kanun yok. Yerem Allah'ın kanununa boyunmalı. Yer kim? Öylece kanun çıkarır yalan. Yer mahluk. Yerem sengal mahluk. Sen Allah'ın kanunundan yürüyen bakan asmanam yerem Allah'ın kanunundan yürüyen. Yerin kanunu yok. وَلَكِنَّ النَّاسَ مَا تَابُوا yani sonra da adamlar neyme? Tövbe etmediler diye. Vallahu Teala a'la ve a'lem. Şunallık değil mi? Dört Allah. Hayır ve barak.